Baka Media Show. Näme? Oyna diýenler ne diýänmi? Özüňe mesele gözlemesene yanmana. Dogryny bilýärkem anlamasana bolmana. Artyk maçakıl gerek delemeni duymana. Ýaltan ýanmaňa senki dogry diýmänni. Geljekmisin ýana ele tegenok. Gürleksen mensiz günüň içinok. Islemesem maňa sebäp geçinok. Ýana kötünçigin anyň garetinok. Näme? Oyna diýenler ne diýänmi? Näme oyna diýenler ne diýänmi? Oyna demok men oyna demok. Näme oyna diýenler ne diýänmi? Ýa-da öýdäý maňa bildirenok.